Olur köpeğiniz diýmegiz mümkin. Bulara derman däri beren zokmy? Jüjeler, ne gözül bramalar ölüp dur, günne 20'den 30'dan gidip dur. Olur, berýän dermanlaryň urkuzýan. Aha. Bir derman, iki derman, üç derman, 4 derman, 5 derman, 6 derman, 7 derman, 8 derman, 9 derman. Şundan illa oturmayın. 10 derman. Sahar. Bu da 11-nji görnüşi. 12-nji görnüşi. Ine şpreýsler zatlar bu näme üçin girip bolýar? İçinden derman däri forduryp almany, ýumgaklaryna goşmany. Olaryň daşyndan ýumurta ýemerýär. Pastaýan ýumurtalaram gaýnapdy. Balnoy bolsun, bolmasyn. Latok ýumurta ýemerýär. Olaryň daşyndan balyk ýagy, soýu, mesni balyk ýaglaryny. Mesni balyk ýaglary. Yoruncu, arpa, kepek, dary, ýarmy. Gara şu taýda bar, gaty köp zat bar. Muny näme gaýnatyp berýär? Funk ýa-ni iýimli oluşmak üçin şol ýalygy saklamyzy oglanlar. Şolar ýaly saklamyzy elbetde gynansa ham jüjelerimiz öyle. Dinleýän üçin sag bolun.